Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Kırgızstanyň prezidenti Soronbay Jeenbekow Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň çakylygy esasynda şu ýagny 23 awgustda Türkmenistana 2 günlük resmi saparyny amala aşyrýar. Aşgabatyň halkara aeroportunda Jeenbekowy Türkmenistanyň vice-premier ministri, Daşary işleri ministri Raşid Meredow garşy alandan soň Kırgız lideri bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda geçirilen gepleşiklerde iki taraplyň resmi namalaryň ençemesine gol goýuldy. Bu resmi namalaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda girdeji salgydy boýunça goşo salgyt salynmagyndan gaça durmak we salgytdan boyun gaçyrmagyň öňüni almak baradaky ılalaşyk. Söwda we ykdysady hemde ynsanperwer hyzmatdaşlyk baradaky ılalaşyk. Transport puda boýunça hyzmatdaşlygyň esasy düzgünlerini özara düşünmek baradaky memorandum bar. Şeýlede Türkmenistanyň we Kırgızstanyň Daşary işleri ministrlikleri 2019-2020 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk programmasyny kabul etdiler. Iki ýurdun senatçylar we telekeçiler birleşikleri hem hyzmatdaşlyk boýunça ılalaşa gol goýdular. Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köşkünde geçirilen duşlukda Berdimuhammedow we Jeenbekow iki ýurdun arasyndaky dostlygy we ynamy berkitmek boýunça strategik hyzmatdaşlyk baradaky jarnama hem gol çekdiler. Maglumat üçin ýatlasak, soňky 1,5 ýyla goloý wagtyň dowamında Türkmenistan strategik hyzmatdaşlyk boýunça şertnama goňşy döwletleriň dördüsi, ýagny şu ýylyň aprelinde Gazagystany, geçen ýylyň oktýabrynda Orset, awgustunda Azerbaýjan we martynda Özbegistan bilen gol goýupdy. Eýse bu nähil jarnama ýa-da şertnama bu iki ýurda näme berýär? Şeýlede soňky döwürde Türkmenistanyň bu şertnama goňşy döwletleriň ençemesi bilen gol goýmagynyň nähil sebäpleri bolup biler. Azatlyk Radiosu bu soraglar bilen Merkezi Aziýa boýunça bilermen Brüs Panyere ýüzlenende ol şeýle şertnamanyň iki ýurdun arasynda geljekde amala aşyryljak hyzmatdaşlyklaryň özünni emele getirýändigini aýtdy. Ol soňky döwürde Türkmenistanyň şeýle şertnamalara goňşy döwletleriniň tas ählisi bilen diýenýaly gol goýmagynyň bolsa bir näçe sebäbiniň bolup biljekdigini çaklaýar. Panyer munyň esasy sebäplerini gatnaşyklaryň we dünýäde global ýagdaýlaryň üýtgemegi bilen şeýlede Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwrü özara hyzmatdaşlyklary täzeden dikeltmek tagallasy diýip düşündirýär. The Turkmen government won't admit Türkmen hökümeti özüniň ykdysady kynçylyklar bilen ýüzdigini has köp boýnalýar. Ýöne şertnama baglaşan ýurtlaryň ählisi Türkmenistanyň häzirki wagt agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini bilýär. Dogrusu bu şertnamalar täze hakykaty hem şöhrelendirýär. Ýagny Türkmen hökümeti bu ýurtlar bilen söwda ýa-da beýleki ugurlar boýunça täze hyzmatdaşlyklary amala aşyrmagy umyt edip täze şertnamalara gol goýýar. Belkem ýurt öň şeýle şertnama zerurlyk duýan hem nädir? Sebäbi Türkmenistanyň gaz eksportynyň uly girdejisi bardy. Şeýlede şuňa meňdeş öňkü şertnama baglaşylandan bäri Türkmenistana ýagdaýlar epesle üýtgedi. Türkmen hökümetiniň biziň elimiz gysga bize kömek gerek diýip bilmejegi äşgär. Şol sebäpli Türkmen hökümeti hyzmatdaşlyklary ösdürmek ýa-da dikeltmek üçin ýip şeýle şertnamalara gol goýýan bolup biler. Dip Panyer bellidi. Kırgız prezidentiniň Türkmenistana edýän saparyna dolanyp gelsek, Jeenbekowyň araly halas etmegiň halkara gaznasyny döredüji döwletleriň başçylarynyň 24 awgustda awaza milli syýahatçylyk zolagyna geçiriljek duşugyna gatnaşmak üçin 23 awgustda Gişlik Türkmenbaşy şäherine gitmegine garaşylýar. Araly halas etmegiň halkara gaznasy 1993-nji ýylyň 4-nji ýanwarynda Daşkentde esaslandyrylypdy. Onuň maksady Aral baseýnindäki sosial, ykdysady we ekologik ýagdaýlary gowlandyrmakdan ibaretdir. Bellesek may aýynyň aýagynda güýçli ýel guraýan Aral deňzinden duzly tozony getirdi we Türkmenistanyň Demirazık welaýaty Daşowdyň hem Günnor welaýaty Lewawyň ekin meýdanlaryny ötdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosu'nun azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.
Azatlyk radiosyny iPhone 3 bilen hupsuz ýagdaýda iýdirler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Hindistan topuk transmilli gaz geçirjisi arkaly Türkmenistanyň satyn alınjak gazyň bahasynyň täzeden ulaşylmagyny isleýär diýip Hindistanyň Financial Express neşri şu gün habar berdi. Türkmen metbuaty bu transmilli taslamanyň ýurdun energiýa uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak uğruny möhüm ädimdigini tekrarlaýar. Bahasy türlü çeşmeleriň maglumatlaryna görä 8-10 milliard aralygyna boljakdygy çak edilýän bu gaz geçirjiniň üstü bilen Türkmenistan Günorta Aziýa ýurtlaryna tebii gaz eksport etmeyi gödeňinde tutýar. Bu taslamanyň Türkmen böleginiň gurulşyny 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Awganystanyň, Pakistanyň hemde Hindistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna Mary şäheriniň goloýuna ýerleşýän galkynyş gaz ýatagynyň alkymyna bagdylga berildi. Şeýle-de şu ýylyň fevral aýynda geçirjiniň Awgan böleginiň gurulşyny ýene 4 ýurdun döwlet başlyklarynyň gatnaşmagyna Awganystana girişildi. Halkara energiýa bilermeleri Awganystanyň yaramaz howpsuzlyk şertleri sebäpli bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine şüpheli garaýar. Hindistanyň Financial Express neşri Hindistanly ýokary wezipeli bir çeşme salgynyp, Hindistanyň mawy ýanygyň bahasy boýunça täzeden maslahat etmegi müwessa görýändigini ma'lum etdi. Neşriň ýazmagyna görä 2013-nji ýylda topukdan aktyryljak gazyň bahasy boýunça 4 ýurdun resmiýetleri ulalaşdy. Şol ulalaşyga laýyklykda Hindistan türkmen gazynyň 1000 kub metr üçin Türkmenistana arasy $265 tölemeli. Awganystan we Pakistan üçin tranzit töleglerini goşanyny agdalýan mukdardaky ýanygyç Hindistana $372 düşýär. Neşriň ýazmagyna görä Hindistanyň ýerli salgytlary we transport çykdyjylaryny hem hasaba goşanyny Türkmenistandan aktyrylan 1000 kub metrlik gaz Hindistanyň içerki sarp edijilerine takminan $460 düşýär. Habarda aýdylmagyna görä bu tölew Hindistanyň häzirki wagtda gaz öndürüjilerden satyn alýan bahasynyň 2 eseden gowragyna barabar bolýar. Topuk bilen baglylykda Hindistanyň gazyň bahasyna täzeden garalmagyny soramagyna aýakdaş ýaýran beýleki bir habarda bu taslamanyň Awganystanda da yer sowdasy bilen bagly ýuridik päsgelçilikleri duçar bolýanlygy habar berilýär. Ewraziýa habarlary neşri Topukyň Awgan ýuristine salgylanyp geçirjiniň Awganystanyň geçýän bölegini gazyň çekiljek uğrundaky yerleriň diňe 45%-nyň resmiýetleriniň eýeçiligine digini, galan 55%-nyň hususy eýeçilikdigini, geçirjiniň gurulşyny amala aşyrmak boýunça yer eýeleri bilen bagly dawalaryň käy halatlarda kaziýete geçirilendigini habar berdi. Beýleki bir tarapdan Pakistanyň täzelikde wezipege girişen premier ministri goloýda Fars metbuatyna eden çykyşyna özleriniň Iran bilen has ýakyn energiýa hyzmatdaşlygyna isleg bildirýändigini ma'lum etdi. Ol topuk taslamasy amala aşyrylan ýagdaýynda da Islamabadyň Irandan energiýa üpçünçligine zerurlyk duýjakdygyny ma'lum etdi. Türkmenistan topuk arkaly degişli döwletleri ýylda 33 milliard kub metr gaz aktyrmagy maksat edinýär. Ilki başda bu taslamany 2019-njy ýylda işe girmek gözeňinde tutulupdy. Ýöne soňu bilen onuň tamamlanjak wagtynyň 2020-nji ýyla ýyzy süýşürilenligi metbuat serişdelerine habar berildi. Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň uzunlygy 1814 kilometr deň bolup, onuň 816 kilometr Awganystanyň üstünden çekiler. Türkmenistanyň ýerli metbuaty taslamanyň türkmen böleginiň gurulşynyň tamamlanyny habar berdi. Galy berse-de Türkmenistanyň bu halkara taslamany maliýeleşdirmekde de kynçylyga duçar bolýanlygy aýdylýar. Soňky 3 ýylyň dowamyny taslamanyň halkara gün tertibine hasçylygy girmegi bilen dürli döwürlerde Hytaý, Katar, Saudy Arabistany, Özbegistan we şuňa meňdeş beýleki döwletler bu proýekde goşulmaga isleg bildirýändigini ekspertleriň aýtmagyna görä kiçi dilden bärde aýdyp geldi. Şu ýerde bellerlikli bir ýagdaý bar. Hytaý geçen ýylym topuga goşulmaga isleg bildirýändigini aýtdy. Wagtyl Gazprom hem muňa goşuljak diýdi. Ýeri geleni Özbegistan topuga goşuljak diýdi. Ýöne olar muňa nä derejede çynlygy içemeleşýär ony bilmedim. Aýdyşym ýaly köpler topuga goşulmaga isleg bildirýändigini aýdyp geldi. Ýöne bu gurrunlar iş ýüzünde amala aşyrylmaýar diýip Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler, efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Nurwan. Türkmenistanyň şu ýyl 147.000 ogly çağanyň birinji klasy barjak we olara prezidentiň adyndan öwredüji kompýuterleriň sowgat beriljegi habar berilýär.
TDH-nyň maglumatyna görä Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow täze okuw ýylyna görülýän taýýarlyk barada kasabat diňläp, ýaş neslin döwrewap bilimleri üstünlikli özleşdirmek üçin hemme şertleriň döredilmeligi barada öňden aýdyp gelýän sözlerini gaýtarady. Emma Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulýan mektep muallimleri prezidentiň bu aýdýan sözleriniň her ýyldyňy söz bolup galýanyny, olaryň haçan we kim tarapyndan durmuşa geçiriljeğiniň inni en çemeýil bäri jogaby tapylmaýan tapmasadygyny habar berýärler. Sowet ýyllaryna başlanan däwe görä Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň okuw kitaplary şinlik hem döwlet tarapyndan mugtuna berilýär. Ýöne bu kitaplar mekteplere hökman 3 ýyl ulanylmak şerti bilen berilýär. Netijede şol bir okuw kitaplary 3 ýylyň dowamyna başga okuwçylar tarapyndan ulanylýar we çapkany hili ögörlük bolmansoň olar 1 ýyldan soň tüýdülip sözüň dolmasyny tozmak, dargamak bilen bolýar. Elbette Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň meclislerinde çap edilýän okuw kitaplarynyň möçberi barada berilýän maglumatlar çyn bolsa okuwçylaryň tozan kitaplarynyň ýerine mekteplere täze kitaplar berilmeli. Emma TDH-nyň maglumatlaryndan tapawutlykda durmuş ýüzünde başga ýagdaý bolup geçýär. Her ýylyň başynda okuwçylaryna mut kitap paýlan muallimler soň okuw ýyly tamam bolanyny olary ýygnap ýaýnalýarlar we nejeme günläp oturup köne ýakka bejeren ýaly çatmaly ýerini çatyp, ýelim bilen bejerip boljak ýerini ýelimläp, sürçe uçkan kitaplary awatlamaly bolýarlar. Egerde muallimler okuw ýylynyň başynda alan kitaplarynyň ählisini awatlap, gaýtadan kitap durkuna getirip, mektebiň kitapkanasyna tapşyrmasalar we talap edilýän guwanamany almasalar, olary rehmet ruhsatyny goýbermeýärler diýip Aşgabat şäherinde ýaşaýan muallimlaryň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. 1 ýyldan artyk ulanylan kitaplaryň käte halis tozýan, ýyrtylýan, bir topar sahypanyň gopýan we ýitirilýän halatlary hem bolýar we bejerip bolmajak kitaplar enatalar bilen muallimlaryň arasynda dartgynly ýagdaýlaryň döremegine, muallimlaryň okuwçylardan öýrenmegine, enatalara iýgenmegine alyp gelýär. Enatalar öz çağlaryny odal 1 ýa-da 2 ýyl ulanylan kitabyň berilendigini, ol kitaplaryň soň 9 aýlap mektep öý arasynda gatnadylyp ulanylanlygyny aýdyp özlerini aklaýarlar diýip Azatlyk bilen anonim şertde gurulýan mektep direktory aýtdy. Aşgabatly mektep direktorynyň tasdiklamagyna görä, enatalara, muallimlerim munyň ýaly 3 ýyllap ulanylmaly mut kitap ýagşylygynyň ýatyrylmagyny oňa derek okuw kitaplarynyň kitap dukanlaryna bazarda satyga çykarylmagyny arzu edýärler. Aýdylmagyna görä Türkmenistanda okuw kitaplary satyga düýpden çykarylmaýar. Egerde okuw kitap satyga çykarylsa, muallimler bilen okuwçylaryň enatalaryň arasynda munça iýgenç, munça artyk gurrun boljak däl. Ýyrtylan kitap ýamap, tikip ýelmäge oturanyňdan täzesini satyn alyp baş agyrdan dynyp boljak. Bu çözme ýaly agyr mesele däl ahyryny diýip muallimler aýdýarlar. Azatlygyň ýurt içinde habarçylar bilen gurulýan mektep muallimläriniň köpüniň tasdiklamagyna görä, soňky ýyllarda her klassa diýen ýaly okuwçylaryň 3-den biri okuw kitapsyz galýar. Hususan ýagdaý ýokary klasslardagyr. Informatika, jemgyýet öwrenişi, Türkmenistanyň taryh sapaklarynyň okuw kitaplary ýetenok. Netijede okuwçylar ýetmeýän kitaplary bir-birinden alyp gedekleşip okumaly bolýarlar. Munyň sebäbi mektepleriň okuw ýyly başlanmadan öň buýran kitaplarynyň gerek möçberine çap edilmeýänligi bilen düşündirilýär. Mundan başga Türkmenistanda her ýyl 1-nji klassa barýan çağalara prezidentiň adyndan sowgat berilýän kompýuterleriň soňky ýyllarda oýnawaç kompýuterlere öwürlenligi habar berilýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimiz dinleýärsiňiz. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Kiprde gurnulan Türkmenistanlaryň gijesine migrantlar pyçaklaşdy. Kipriň we Türkiýanyň media serişleriniň beren habaryna görä, adanyň demirgazygyna öňün Türkmenistanyň migrantlaryň gurnan gijesi gan nöküş
müşgüllük bilen gutorypdyr. Özara uruşdan 4 Türkmenistan raýat göz astyna alınıp gazetede çykarylypdyr. Kipr habar gullugy wa Güzel Ýurt şäherçesiniň Akçay diýen ýerine 21-nji awgustda giýje sagat 12 ýara töwereginde bolandygyny bildirýär. Havadis Kıbrıs neşriniň ýazmagyna görä, giýje aşa alkogolly içki içen Türkmenistanyň döwletgelli Bazarow, Ahmet Zayitow, Şawkat we Farhat Hamrayew daglaryň arasynda turan uruşda Bazarow pıçak çekip Zayitow bilen Hamrayew yaralapdyr. Wakadan soň olar göz astyna alınıpdyr we giýjäni polis merkezine geçiripdir. Polisiýanyň sorawyna hem olar günäsini boýnuna alypdyr. Güzel Ýurt polisiýa müdürliginiň işgäri Saýit Sanjak metbuada beren beýannamasynda uruşda Bazarowyň ýanyndaky pıçak bilen Zayitowyň arkasyndan Hamrayewyň bolsa döşünden yaralandygyny habar berdi. Ol yaralananlaryň Nikasiýanyň döwlet hastahanasyna bejerige alandan soň göýberlendigini aýtdy. Uruşan Türkmenistanyň migrantlar 22-nji awgustda Nikasiýanyň gazetine çykarylypdyr. Sülçü Rahat Kürşat derňew dolu tamamlanýança uruşa gatnaşan 4 türkmen migrantyň barynyň daşary urda çykmagyny gadagan edipdir. Suwda gatnaşan polisiýa işgäri Saýit Sanjagam sülçüden Kipriň demirgazygyna zähmet ruhsady bilen işleýän ol Türkmenistanyň migrantlaryň kepillik puluny ýatyryp deslapky gazet dinlenjigine çenli göýberilmegini talap edipdir. Şeýlelikde olar häzirlikçe tutsawlukdan boşadylypdyr. Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda habarlaşan Kipriň demirgazygyny okaýan we işleýän şol giýjeki çäre gatnaşyp waka şaýatlyk eden käbir Türkmenistan raýatlaram metbuatdaky maglumatlary tasdikleýärler. Olar adamlaryň keypine sowanyna uran özara uruşyň hemmeler tarapyndan ýazgarlandygyna maýdýarlar. Ýatlap geçdik Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşygy bolman üçin köne pasportlar raýatlar ol ýerde ýaşaýyş we zähmet ruhsatlaryny alyp bilýärler. Bilermenler aýtmyşlaryň bu bolsa olaryň adada aşa köpelmegine getirýär. Migrantlaryň aşa köplügi olaryň kriminal işlere ilteşmegine getirýär. Bellap geçdik ähli synanşyga garamazdan Demirgazyk Kiprli degişli resmiýetlerden uruşa gatnaşan Türkmenistanyň migrantlaryň ykbarlary barasynda jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimiz halkara temasy bilen dowam etdirýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın olalky aklawjysynda 2016-njy ýyllaky saýlaw kampaniýasy bilen Orsiýetiň arasyndaky baglanyşyklar derňýän ýürüýte prokuror gyzyklandyryp biljek belli bir maglumatlar bar diýip onuň aklawjysy aýdýar. Michael Cohen'ın aklawçysy 22-nji awgustda Cohen'ın diňe Abbasanyň ýürüýte geňeşçisi Robert Mueller'e däl, eýsem kongressy Orsiýetiň saýlaw gatnaşmalary tagallalaryny derňýän komitetlere hem maglumat bermek isleýändigini aýtdy. Bu teklip Trump'ın öňkü iş düzedüjüsiniň Kamala Trump'ın urukdurmagyny, onuň aktamy dalaş edýän wagtyna Trump bilen jynsy gatnaşykda bolum diýen iki aýal susturmak üçin pul tölemekde günäligini boyun almagynyň bir gün soňundan edildi. Mediýanyň habar bermegine görä Cohen Mueller'e Trump'ın 2016-njy ýylda Trump diňi binasynda bolan duşukdan öňünden habarly bolanlygyny aýtmak isleýär. Şondan uly oğlunyň Orsiýetli aklawçy bilen duşup Trump'ın demokrat karşıdaşy Hillary Clinton barada ýakymsyz maglumat tapmaga çalışanlygy aýdylýar. Cohen'in bu duşuk barada bilýän zatlar eýýän senatyň aňtaw komitetinde hem gyzyklanma döretdi. Sebäbi Respublikan we Demokrat agdalarynyň golaýdy Cohen bilen bu meselede gurlaşanlyklaryny aýtmaklary bilen bu komitet hem Orsiýet we Trump kampaniýasynyň arasynda gatnaşyklar derňýär.
Koyanyň aklawçysy Lenny Davis öz tapgyrlaryny telewizyon söhbetdeşliklerini Koyanyň müýülleri Trump'yň 2016-njy ýyla kampaniýa makalyny Demokratik Partiýanyň elektron hatlaryny edilen Rus hakerliginden habarly bolanlygyny we oňa meçe görenligini hem gurrun berip biljekdigini aýtdy. Meniň düşünşümçe Koyanyň bilýän zatlary müýüllerde gyzyklanma döretmelip Davis aýtdy. Aktamyň metduga sekretary Sarah Sanders Trump Koyanyň müýülleri aýdyp biljek zatlaryndan alada galýarmy diýilip soralanyny men prezident bu barada asla alada diýenini öýdenmok. Ol özüniň hiç bir ýalňyş iş etmänligini bilýär we ol ýerde ýaşyryn alalaşyk bolmady diýip jogap berdi. Koyan 21-nji awgustda bolan suwt diňlenşigini özüniň günäkardygyny boýuna almak bilen Trump'yň özüni saýlawdan öň bolanlygy aýdylýan jynsy gatnaşyklar barada dymmaklaryny gazanmak üçin pornografiýa ýyllary Stormy Daniels'e $130,000, odolky Playboy modeli Karen McDougal $150,000 tölemek gurnamagy urukturanyny aýtdy. Trump bu aýdylýan jynsy gatnaşyklary ret edýär. Trump 20-nji awgustda Twitter'de Koyanyň kampaniýa maliýe biýdüzgünçiligi hökmüni boýun alan günäsiniň jinayet däldigini aýtdy. Ol Fox and Friends bilen söhbetdeşlikde bu tölegiň Koyanyň hususy bank hasaplarynyň gelenligini, kampaniýa gaznasyndan tölenmänligini, hatda kampaniýa biýdüzgünçiligi hem däldigini aýtdy. Emma kanuny ekspertler Trump'yň bu aýdýanlary bilen alalaşmaýarlar. Trump'yň mümkin bolan jenaýat işlerine gatnaşygy barada aýdylýan zatlar bütün dünýäde sarsgyn öretdi we şuň kun 1,5 ýyla çeken jenaýetleriniň öwlerinden soň Trump'a iň çynlakay hukuk wekimini salyana meňzeýär. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan Ulumrady Awganistanda parlament üçin hem etrap güreşikleriň saýlawlaryny geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Saýlawlara türkmenlerden hem ençemesi öz kandidaturasyny hödürledi. Balx welaýatynyň 5 adam parlament üçin kandidaturasyny hödürlediler. 5 kandidaty deputat saýlardan Balx welaýatynda türkmen saýlawçylaryň sanynyň azdygy aýdylýar. Şu sebäpden kandidatlaryň sanyny kemeltmek üçin Balx welaýatynda türkmen wekilleri ýygynak geçirdi. Ýygynaga kandidatlar hem gatnaşdy. 5 kandidatdan 3-süniň öz kandidaturasynyň çekilmegini ilýaşulary olardan talap etdi. Ýöne kandidatlaryň hiç birisi öz kandidaturasynyň çekilmedi. Olar ilýaşularynyň bir hepdelik möhlet istedi. Kandidatlar öz aralarında maslahatlaşıp bir hepdeden sonra gelen kararlarını ilýaşularyna bildirjekliklerini ma'lum etdi. Belli bolşaly Demirgazyk Awganistanyň Balx welaýatynyň 6 etrabynda türkmenler koçun bolup ýaşaýarlar. 3 etrabyň ýaşaýjylarynyň hemmesi türkmenlerdir. Tutuş Balx welaýaty boýunça bölek halklara garanda türkmenleriň sanynyň 38% bar bolmagyny ahmaldygy çak edilýär. Şol esasda Balx welaýatynda türkmen saýlawçylarynyň sanynyň köp bolmasy gerek. Emma türkmenleriň arasynda saýlaw kardyny alanlaryň sany az bolupdyr. Husus ayal geyler tezkire, ýagny kimlik kardyny ören az alypdyr. Ayal geylerden saýlawçylaryň sanyna girelleri has kem diýip türkmen wekilleri aýdýarlar. Etrap ýeňişlikler üçin emma türkmenlerden köp kandidat bar. Çünki Awganistan boýunça 34 etrapda türkmenler ýaşaýarlar. Ayallardan hem etrap ýeňişlikler üçin öz kandidaturasyny hödürlediler. Awganistanyň Milli Mejlisiniň türkmenlerden häzir hem 3 agzasy bar. Türkmenler bu gezek öz deputatlarynyň sanyny köpeltmek üçin alada ýerler. Bu safar türkmenlerden Awganistanyň milli parlamentyna azanan 6 deputat saýlanar diýen umyt bar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlek bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.